Hormatly masalada gatnaşylar. Size şu forma gatnaşan üçin minnetdarlyk bildirýär. Hem de formu işini üstünlük arzu edýär. Şu ýere daşyrut döwletleriň halkara gurumlaryň hem iri kampaniýalaryň wekilleri ýygnandy. Bizim ýolum bilen hyzmatdaş etme, olama gyzyklanma bildirýändigini görkezýär. Türkmenistan parahaçylyk we danışmak ideýasyny göndän ony ykdysady ötüş bilen baglanşdyrýar. Şoňa görä şu ýyl halkara parahaçylyk we danışmak ýyl ykdysady hyzmatdaşy güýçlem etdirgi bermeler. Biz parahaçylyk danışmak den hukukluň we özara behbetler ykdysady hyzmatdaşynyň esasyny düzmeldigine ananýar. Islenek ýer-ykdysady, üçinçilik, sowda we maýa goýum taslammalary dene durnukluk hem biri anam hem bolýan ýagdaýyna üstünlikli bolup biler. Hormatly masalada gatnaşylar. Häzirki döwürde dünýäniň durly böleklerinde sewit we sewitara gatnaşyklar berkeýär. Täze ykdysady birleşikler döredilýär. Geografik taýdan ferişlere esaslanýan döwrüwap tehnologiýalardan, ekologiýa standartlaryndan we netijeli çögüklerden döredilen ul ykdysady ösüşiň döwri geldi. Häzirki döwürde ählumumy derejede oýlanmak, hereket etmek hem de hyzmatdaş etmek zerurdur. Hem şoňa görä aýratyn jogapkärçilik esasy halkara institutlaryň mali edaralarynyň üstüne düşýär. Türkmenistan adalet we geoktasadyet ugruna ýygyderli çykyş edýär. Energiýa çeşmelerini, ulug geçerliliklerini bar bolan üçinçilik kullanmalarını diversifikasiya etmek bilen täze ýyr ykdysady taslamlar amala aşymak hem öňe sürýär. Merkezem günörtde Aziýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşyk muhim mysal bolup biler. Agdalan sewitleri häzir amala aşyrýan energetik ulug hem de üçinçilik taslamalaryň geosiyasy geookdysady ähmiýetine hem siziň ünsüňizi çekmek isleýär. Bu taslamalar täze energetik ulug senat hem de tehnologik geçerlilikleri döretmek arkaly merkez günörtde Aziýa sewitlerini birleşdirmäge gönükdirilýär. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan, Gaz geçişi öğrenen mühim taslamaların biridir. Bu taslamanyň maksady häzirki döwürde jemi 1 milyar 750 milyon ýylaty bolan ýurtlar tebi galan öpüşün etmekdir. Häzir bir taslamanyň işlerini hem belirlenen maksatnama layıkta alıp barlayan anlam bilen hem aýdyp biler. Bu gaz geçirjiniň ýurdumyň çäklerinden geçýän uzunlygy 214 kilometr bolan bölegi guruldy. Geçen ýyl sentýabrynda bolsa 153 kilometrlik arkadan hem ak ýol bilen Ferhedabad Hırat böleginiň guruluşyna hem badalyga berildi. Häzirki wagtda onuň hem guruluşy Owganistan hem çäklerine alınıp barlýar. Hormatly masalada gatnaşylar. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan'a geçirjiniň taslamasy barada aýtmak bilen onuň hem ýokary ýaşaýyş hem durmuş ähmiýetini aýratyn hem bellemek isleýär. Närmeniň baham belmegine görä gaz geçirjiniň hem değişse üçinçilik kullanmagyň hem de täze edara karhananyň gurulmagy Owganistana 12 000 iş oruny döretmäge mümkinçilik berer.
Bu yurt enşeme mühim insanperwer sorularym çözmäge de yardım eder. Taslamanyň amala aşylmagy köp sanly ýürüjik täzeçilik, maliýe sorunlaryny çözmek bilen bagly. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň saslamasynyň çäklerine niwitga hem ulgamyna işler halkara tejribesine hem emele gelen kadrym standartlaryna laýyk amala aşylmaly. Şu masalanyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň saslamasynyň çäklerine bilelikde işlemek bardan pikir alşmaga energetika kampaniýalarynyň, konsalting firmalaryň we banklaryň ýol başlaryna, hünärmenlerine hem de bilenmerlere mümkinçilik berjekdigine ananýar. Hormatly masalada gatnaşyjylar. Merkez Aziýa döwletleri inni ençeme ýyllardan bäri elektrik energiýasyny hem iyi bermekde serhetdeş sebeplerle netijeli işler alıp barýar. Bu urdu. Hyzmatdaşym giňertmek bilen bizim ýurtymyz her zaman elektrik energetikasynyň dehgalaryny gurmak barada hem teklipleri öňe sürýär. Ve Merkez Aziýa ýurtlarynyň energiýa serişlerini dünýä bazaryna iyi bermäge mümkinçilik berer. Sorun hatlarında Günorta Aziýa we Aziýa ýuwaş ummany seviti ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Türkmenistan elektrik energiýasyny önüren esasy hem ýurtlaryň biridir. Ola köp ýyllardan bäri elektrik energiýasyny goňşy ýurtlara, Eýrana, Awganistana, Özbekistana hem Kyrgyzstana hem iyi berýär. Bizim ýurdumyz öz hyzmatdaşlaryň bilen bilelikde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ýokary volt elektrik geçirjisiniň gurulşyny saslama durmuşa geçirmegiň üstünde netijeli işleýär. Häzirki wagtda elektrik energiýasy eýem Awganistanyň Herat şäherine iyi berilýär. We ulgamy bu ýurdun üstünden hem Pakistan'a çen dowam etmek üçin hem tehniki resminamalaryň üstünde işlenýär. Şoňdan ordaş optikem süýümli aratnaşyk ulgamy da hem çekilýär. Häzirki döwürde Merkezem Günorta Aziýanyň ulag wagtda eder hem arawanyşy hem de şoňdan bagly ötüş taslamalary hem Ewraziýa kontinentiň ykdysady strategiýalarynyň hem mühim bölügidir. Şoňrada merkezi hem de Günorta Aziýany birleşdirýän ulugsaşyk geçirgelerini netijeli bolmagy hem täzelerini döretmek, zerurlygyny hem aýratyn bellemek isýar. Näbi demiradyk Günorta Günnogor Günotar oğulları boýunça ýolagçylary gatnatmagy hem de ýüklere hem daşamagy doly üçin etmäge mümkinçilik berer. Bu gatnaşyklaryň meşhurlaryny artdyrmak üçin demir we awtomobil ýolaryň gurulşyny hem taslamary amala aşyrýar. Howa, deňiz hem de portdan döwrewap üçinçilik ulgamlary döredilýär. Logistikany sağlaşykly we mutkuşyk alyp barmak üçin gerimli işler alınıp barýar. Hormatly masalada gatnaşyjylar. Türkmenistan, Awganistana, şondan aňry Pakistan portuna barýan demir ýoluň gurulşy mysal bolup biler. Erki döwürde Türkmen hünärmenleriň guran uzunlygy 115 kilometr bolan Kerki, Türkmenistan, Anhoy, Awganistan demir ýoly netijeli işleýär. Şeýlem Türkmen Awgan Sergedenden Herat şäherine çenli uzunlygy 165 kilometr bolan demir ýoluň hem gurulşyň soralaryna seredilýär. Bu işte taslamary durmuşa geçirmäge gatnaşan
taraplarının halkara maliye institutları, maya koyum aganları, bank edaları, o değişik kurumlar bilen hizmetdaşlığına mühim hem orun değiştirdi. Mümkün hem gelen iktibarlı mali hizmetdaşlarına da olan bütün dünya bankının Azya ötüş, bankının İslam ötüş, bankının Avrupa'nın tiyadından süvem ötüş, bankının Saud Arabistan'dan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Katar'dan hem de beyleki doğusluk hem yurtlardan ötüş. Kanalların hem de bankların merkezden Günörtü Azya bilen iktisadi hizmetdaşı iňeltmäge gönükdirilen işini dowam hem ettirecektiňne ananýar. Bir maslahat değişim teklipleri beyan etmek için maliyem ulumun hem vekillerine de gow hem mümkinçilik berer. Hormatly maslahatda gatnaşylar. Bizim Aziýada umumy maksatlarymyz deňe bir anyk taslama amala aşyrmak bilen şäklenýär. Ol maksatlar ha hem giň gerimlidir. Dünýäniň bir hem böleginde durmukly parakaçlyk we hopsuzlyk biniýadyny döretmek. Giň hem hyzmatdaşyk etmek üçin anlaşmak we amatly ýagly emele getirmek hem zerur. Muň üçin bar bolan mümkinçilikleri peýdalanmaly. Dünya derejeli energetika, ulug hem kommunikasiýa hyzmatdaşyň geljegi hem uly bolan Amerikanyň hem birini döretmeli. Türkmenistan şu maksatlara amala aşyrmagy, iri halkara işe bolan gatnaşmagyna hem bil baglaýar. Bizim ýurdumyz hemişe bir taraplyk siýasatyny açyk gapylar ykdysady hem strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen netijeli hyzmatdaşyk etmäge taýýardyr. Şu maslahatlaryň bir meýlemany amala aşyrmakda mühim ädim hem boljakdygyna ananýar. Maslahada gatnaşyjylar hem netijeli işlemegi arzuw edýär. Дорогие коллеги, пользуясь данной аудиторией и трибуной, я хотел бы также воспользоваться своим мнением о вопросах региона. То есть, уважаемые участники конференции, в ходе нынешнего форума вам предстоит рассмотреть широкий комплекс вопросов, связанных с укреплением и развитием добрососедского сотрудничества между государствами как Центральной и Южной Азии. Реализация в этой связи крупномасштабных и долгосрочных экономических проектов в таких важных сферах, как энергетика, транспорт, коммуникации, инфраструктуры и ряде других областей. Безусловно, выполнение этих задач возможно в условиях мира, взаимного доверия, уважения друг к другу, стабильности. И все эти факторы являются решающим в деле обеспечения устойчивого развития наших регионов. Следует подчеркнуть, что в регионе Центральной Азии в настоящее время динамично развиваются процессы, направленные на укрепление безопасности, устойчивости как в политике, так и в социальной, экономической и гуманитарной сфере. В этой связи хотел бы отметить, что 4 марта Генеральная ассамблея ООН по инициативе Республики Казахстан приняла резолюцию региональный Центр Организации Объединенных Наций по целям в области устойчивого развития для Центральной Азии и Афганистана. Главной задачей этого центра, как видно из его названия, является реализация стратегии ООН, посвященных поступательному, равномерному и эффективному развитию стран и регионов планеты. Центральная Азия и сопредельные с ней государства
является собой широкое геополитическое и геоэкономическое пространство, находящее в центре Евразийского континента и поэтому играющую огромную роль в развитии межрегиональных и континентальных процессов. Считаю, что вновь созданный региональный центр внесет большой вклад в упрочение архитектуры межгосударственных отношений и всестороннего партнерства между центральноазиатскими странами и Афганистаном. Я с большим уважением поздравляю наших казахских друзей и коллег с этой большой внешнеполитической победой. Уважаемые друзья, коллеги, как известно, в начале текущего года мы представили мировому сообществу концепцию деятельности и приоритетов Туркменистана в рамках Международного года мира и доверия. Основное содержание этого документа нацелено на консолидацию международных усилий по достижению мира, согласия, доверия между народами, восстановлению культуры диалога как важного инструмента в решении всех международных вопросов. Отрадно, что одним из первых результатов в этом направлении стало и подписание договора между Кыргызской республикой и Республикой Таджикистан о государственной границе. Мы поздравляем наших таджикских и кыргызских друзей с этим историческим событием и желаем мира, благополучия и процветания народов ваших стран. Здесь хотел бы также акцентировать на внимании на роль Туркменистана в урегулировании пограничных вопросов между соседними странами. На полях саммита Организации тюркских государств мне довелось подробно говорить по этой проблематике с уважаемым президентом Кыргызской республики Садыром Нургажаевичем Джапаровым. Также я обсуждал и эту тему в ходе моих встреч с уважаемым президентом Республики Таджикистан Имамали Шариповичем Рахмоном. В частности, я поделился туркменским опытом по делимитации и демаркации границ с Узбекистаном и Казахстаном. Тогда, в конце 90-х и начале 2000-х годов, в ходе совместной деятельности с нашими соседями тоже возникали различные вопросы и ситуации жизненного характера. Однако, основываясь на принципах дружбы, братства, добрососедства, мы в течение короткого времени нашли взаимоприемлемые решения, подготовили и подписали все необходимые документы. Сегодня, как и в течение многих веков, границы Туркменистана с соседями являются границами как мира и дружбы. Убежден, что такое позитивное развитие в Центральной Азии в течение Международного года и доверия будет подкреплено результатами международных встреч высокого уровня, который состоится в 2025 году в соседнем Узбекистане. Ближайшие два места в Самарканде как раз-таки состоятся саммиты Центральная Азия, Европейский Союз и Центральная Азия, страны залива. Большие ожидания также связаны с очередной встречей глав государств Центральной Азии, которая пройдет в сентябре текущего года в Ташкенте. И желаем нашим узбекским друзьям успешного проведения вышеназванных форумов. Уважаемые участники конференции, как видно, вышеупомянутые примеры и факты свидетельствуют об эффективном взаимодействии государств нашего региона. Расширение в Центральной Азии экономического партнерства, стремление государств
регионах создания максимально благоприятных условий для дальнейшей кооперации с различными государствами мира. Hormatly masada, katnaşılar. Men ýendirek siziň ünsüňizi geçirecek 5 ugur boýunça şekedim ele birinji urgarda aýdamda ol iş ugurlara, maýym goýjyda ýüzlenmek bilen Türkmenistan şuň kywna bir kim maýa goýumlar bar bolsa bar hem kada kanunlaryň bizde bardygyny hem şolaň hemmesine ýeňillikler goýulanlygyny elbetde noktasyn berýär. Şoň üçin ol birinji bizim ugurumyzy minister kabinetining başlygy ormanbasary Daşary işler ministri Merýedow alyp barar. Şu kada kanuny döredilən ýeňillikler amat tem işlemek üçin sorag bar bolsa bir geçirecek birinji bölümde siz ýüze çykýan meseleleri aýdynlaşdyryp bilersiniz. İkinji ugur orada newitqat toplum bilen bagly bolmak bilen ýa-ni hem belli keçişimiz ýalyk beýem ýurdumyzdaky edilmeli işler amala aşyrdyk. Inni ýa şuň konuda Awganystanyň çäň hem ul işler alyp barýar. Onuň üçin bu ikinji bölekde de hem illüstrativ, demonstrativ video surat şekillem edýän işler grupda ýöne esas bellemeli zat. Bir Türkmenistan, Awganistan, Pakistan hem Hindistan'a geçişinin esasy maýa goýumy ol Türkmenistan bolup durýan. Bir taslama 85 götürüm aksasa bilen düzümizde bolup dur. Şoň üçin baryp bahasy 4,5 milyar Amerikan dollaryna barabar bolmak bilen kim şol serişde ýerde etçe iş barada nokta nazaryn beýan etse onda elbetde baş etsin. Üçüncü ugur o da elektrik togy. Oňa men belli geçmek bize ýa onu hyrada şenni ýetirdik. Hyrada maňryk bilşiňler bize gitmäge doly suratda mümkinçilikler bar. Şoň konuda biz hasam giň hem gerim bilen bu işlemleri alyp barýan hem noktasy bilen siziň bilşiňiz bizene gunwatar bölümde bolan welaýetimiz ýani Hazarın ýakasynda bar 1574 megawatlyk täze gaz turbinaly elektr stansiýany gurýanyň we şondan iň azyna bar 500 megawat elektrik hem togynyň goşmasy emeli hem gelmek bilen aýdylan maýlara men ýüzlenýän eýýan şuwat maýyn ýa-da kripto valuta barada pikirlerini seljerek ben bilerdim. Dördüncü ugur demir ýoly şoň konuda wajyp bolupdyr. Gunnagor gunwatar, gunorta demir galyk çatyrgy bolmak bilen biz elmizde büyük İpek ýoluň çatyrynda bolan Mekka. Bu ýerde de hem gowy behbit hem işleň hasam demir ýolu gurmakda hem bardygyny noktasy bilen optiki süýmeli aragatnaşyk ulgama manasyly otady da elbetde pikirlenip bilerdim. Bir jogap berýän ýollaşym elbetde çaky we hem siz ýüz tutup bilerdiňiz. Beşinji ugurumyz ykdysadyýat. Türkmenistan hemişede ykdysat tarapdan ygtybaly bir ýurtlaryň birdi. Bizim şunu çenli hiç kime de berýärimiz ýokdur. Kimde kim ýa-ni taslamalar maýa goýumlaryny goýusy gelse ýa-da kär belek hem sorawlan öz işini amalaşyr. Şu taslamalarda özüňize de esasy behbit getirjeňiz ol şüphesiz. Ýöne men baştan belli geçmeýälik bizim esasy nokta nazarymyz ol awadaşylyk we hem parakaçylyk. Diňe sebitde de däli hem dünýä äleminde. Şoň üçin hormatly masada gatnaşyjylar meni ýendirýärler size bu alyp baran işlerinizi bundan beýle hem ul üstünlikleri tüýsürekden arzu edýär. Sag bolun.